Salam dostlar. Eýan bir ýyldan gowrak video düşüremek sizin üçin, onuň üçin ötünç soraýan. Näme üçin video düşürmedim? Kollejime oturdum, Kaskadiya kollejiне oturdum, ondan universitete geçtim. Öýe baryp geldim. Garaz wagt tapylmady videolar üçin. Ýöne men bugünkü videomda size ören wajyp zat barada aýdyp berjek, ören möhüm zat barada aýdyp berjek. Meniň Amerika gelişim we nädip siz hem şeýtirip Amerika gelip bilersiňiz, şolar barada gurrun edip berjek. Men iň başynda Amerika Prep for Success diýilen programmaň üstübilegine gelip bildim. Prep for Success maňa başynda pul berdi okowum üçin, maňa Amerika okuwa taýýarlap berdi we iň gowy täzelik Prep for Success programmasy Edil Şuwadyň ödüne täze okuwçylary gözläp täze student alyp başlady. We men täze nähili bir dokumentlaryny nädip taşyrmalygyny aýdyp beresim gelýär. Onuň birim gün düşünürip aýdyn, men soňky 1-2 ýylyň içinde türkmençe diňeje türkmen dostlarym bilen gurulşypdym. Ejem kakam bilen maşgalam bilen türkmençe gurulşypdym. Şoň üçin meniň türkmençem edebiýat türkmençesi däl. Ondan gurulşymda düşünürjek bolar, hemme zat ýöne käýür sözleri ýatyn çykarmam mümkindir. Prep for Success programmasy, ýagny üstünlüge taýýarlyk programmasy, sentýabr aýynyň 3-nji çeninde dokumentlaryňyzy kabul etýär. Ve şu programma bilen okujak bolsaňyz sentýabryň 3-nji çeninde hemme dokumentlaryňyzy taýýarlap tapşyrmalydyr. Prep for Success näme zat? Ol programma size SAT testini taýýarlaýar, TOEFL testini taýýarlaýar, Amerikanyň universitetleri nähili işleýändigini görkezýär, sistemalar nähili işleýändigini görkezýär. Garaz gerek zatlar aýdyp berýärler size we iň gowy taraby men üçin wagtynda maňa başynda tölemek üçin pulu Prep for Success programmasy berdi. Prep for Success programmasyny gutur bilseňiz, diplom alsaňyz hem universitete girseňiz Amerikada Prep for Success'te $20,000 çenli stipendiýa berýär. Şoň üçin bu programma gatnaşyk bolsaňyz, azyjyk bolsa da inglizçe bilmeli. Prep for Success'yň isleýän ingliz dili bilimi intermediate ýa-da advanced bolmaly. Prep for Success'yň başga hem şunýaly talaplary bar. Birinjilik bilen siz orta mekdebini guturan bolmaly, eliňizde attestatyňyz bolmaly. İkincisi, sizde bakalavr bolmaly. Eger daşary ýurtda ýa-da Türkmenistanda okuyan bolsaňyz, bakalavr degreeňiz, ýagny bakalavr diplomuňyz bar bolsa, siz programma gatnaşyp bileňiz. Üçüncü, universitede girmeliler. Şu wadyň ödüne universitete okuyan bolsaňyz, meselem Türkmenistana ýa-da daşary ýurtda oçna ýa zaoçna bolsa, siz onu Prep for Success okap bilmeýäňiz. Ýöne eger sizinki diýeli lisey bolsa ýa tehnikum bolsa, onu goşulsaňyz bolýar. Ondan sonra İngilizceňiz ýa intermediate ýa advanced bolmaly. Ondan daşary hem Amerikada okasaňyz gelmeli, şonýaly trebowaniýalar bar, şonýaly talaby bar. Hem 18 hepdelik programma gatnaşmaly. Bul häzir güýdüne hemme zat online şekline bolýar. Şoň üçin meselem welaýatda ýaşaýan bolsaňyz, siz Aşgabatda gelmelem däl, welaýatdan oka bermeli bolýaňyz. Hemme kynçylyklara taýýar bolmaly. Aylar o zatlar etmäge taýýar menniseňiz, etmeli zadyňyz American Council for International Education website-ine geçmeli. Men takypanyň website-ine kommentarlarda goýaryn. Şol sahypa gideňizden soňra anketany doldurmaly. Sahypada anketası bardyr. Men de häzir bir-birden düşünýär anketa nähili doldurulmalygyny. Ondan garaz website-e gideňizden American Council'syň website-e Edil Şuwadyň. Professorsyň sahypasy açylandyr görýäniňiz ýalyk. Ona distance learning diye online okuduğunuz bolýar. Berde hem informasiýa we gydyklanýan bolsaňyz, adamlaryň okujak bolan studentlaryň hökmanlygy email bolmaly, hem email adresi bolmaly. Zadanyalaryňyzy şoň üçin tapşyrýaňyz, hem internetde dostupuňyz bolmaly. Onu şeýdirip aşağı gideňizde şu taýdana download application diýilenje yer bar. Şu taýdan anketany açýaňyz. Anketa açylanna şunýaly rajyk anketa bolýar. Birinji soraglary siz barada soraýar, adyňyz we familiýaňyz, doglan ýylyňyz, günüňiz, aýyňyz. Ondan contact information ýene siz barada. Meselem adresiňiz, nerede ýaşaýan bolsaňyz, damaşny adres diýil, ýani haýsy şäherde, haýsy welaýatda, bärden email adresiňizi ýazýaňyz, bärde telefon nomeriňizi ýazýaňyz, bärde bolsa öň nomeriňizi ýazýaňyz. Sonra ikincisi de okuňyz barada soraýar, haýsy mektep oturdum? Men meselem 55 oturdum, 55 diýip ýazýaňyz. Haýsy ýyl oturduňyz? 2016. TOEFL we IELTS test diýilen zatlar alyp gördüňiz, tapşyrdyňyz, tapşyran bolsaňyz nähili rezultatyňyz boldy. Tapşyrmady bolan bolsaňyz not applicable diýmek, almadym diýip bilýäňiz. Sonra SAT barada şowr soraýar. Ondan sonra aşağı gideňizde sizden soraýar, siziň pikiriňizce diýär. İngiliz diline haýsy urwinni bilýäňiz? Meselem okuyuşuňyz diýeli good, gowy okabilýäňiz.
listening, dinleşiňiz, writing, nähili ýazýaňyz we speaking nähili gürleşýäňiz. Ödüňiz boýunça self-assessment, ödüňiz barada aýdyp berýäňiz. Üçüncüsü, volunteering community service experience diýär. Amerikanlar üçin tiziň volontörstwaňyz ören mejbur, wajyplar. Adamlar izine bermeli, meselem, siz diýeli, jazki saatda kömek edip bilýäňiz ýa-da okuwçylary kömek etýän bolsaňyz, bir zady mugdy edip berýän bolsaňyz, bir saatda kömek etýän bolsaňyz, şo barada ştaýda ýazyp bilýäňiz. Eger meselem 10 ýaly bolmadyk, onu edip görmedik bolan bolsaňyz, ýok diýip ýazyp bilýäňiz, ýöne men size ýazmaňyz, bir zat ýazmaňyz hökmen kömek eder diýip pikir etýän. Meselem men wagtynda ingliz dilini okudypdym, okuwçylara, çağalara. Pul alman ýöne kömek edip bilişim ýaly etjek bolupdym. Ondan şo zatlary ştaýda ýazýaňyz. Tak, ondan sonra sizden soraly maşgalaňyz barada. Kakyn, ejeň, nähili süstäňiz, nebermärt, öýlenmedik, öýlenen, aýrylşan, biri ýok olan diýip saýlap bilýäňiz. Soňra kim bilen ýaşaýaňyz siz? Eje kaky, ikisem, ýa-da başga bir legal guardian, size başga seretýän adamam, şolar barada soraýarlar. Soňra birinji, kakyňyz, ady, familiýasy, adres, işleýän ýeri, kim bolup işleýär, telefon nomeri, haýsy universitetde gatnapdyr, haýsy universitetiň diplomy bar, ýok bolsa buňa da not applicable diýip bilýäňiz. Soňra ikincisi eje barada şo bir soralar soraýarlar. Soňra üçüncüsi jigi doganlar barada soraýarlar. Ady, familiýasy, onuň işleýän ýa okuyan ýeri we ýaşy. Bu informasiýanyň soňra näştaýsy beter gerek zady. Essay. Please explain how the Prep for Success program will help you in your future academic career. The Prep for Success programı nähili kömek eder diýip soraýarlar. Ondan edil şu ýerde sizin gerek zatlaňyz beter nähili wajyp zatlar bardy aýdyp bermeliňiz, aýdyp berjekdir. Ondan şu ýerde siz özüňiz barada aýdyp bermeli. Meselem, näme üçin okasyňyz gelýär, näme okasyňyz gelýär. The Prep for Success programı okuwňyzda nähili kömek eder diýip soraýarlar. Men meselem ödümkin ýadamda, men diýipdim ki Amerikanyň diplomy maňa hemme gapylar açyp berer we o gapylar açylan sonra men näçe zat kömek edebilsem, şonça kömek edesim gelýär ýurduma diýip ýadypdym. Ondan nähili daşary ýurtda okumak men diplomuma kömek eder, nähili daşary ýurtda okumak men işimde kömek eder diýip şo zatlar barada ýadyp beripdim. Eger isleseňiz, soraglarda ýadyp bilerseňiz, näme barada ýazasaňyz geler ýa-da näme barada ýazjak bolsaňyz, size kömek edip bilerim. Ondan şundan sonra, ýazaňyzdan sonra, onundan aşaram sizin bermeli zatlaryňyz, copy of secondary school transcripts, school'un o harpyny ýatdan çykarypdyrlar berdi. Attestataňyzyň kopyasyny goýmaly, one recommendation letter, birinden hat almaly, meselem okuwňyzdan hat alyp bilirseňiz ýa-da bilemek, molimlaňyzdan birinden haýyş etseňiz ýa-da işgär bolsaňyz, başlyklaňyzdan alyp bilersiňiz. Siz barada aýdyp beriljek hat gerek. Meselem men özümkini okuwumdan, molimimden alypdym birinem işlän ýerimden, başlygymdan alypdym. Siz barada aýdyp berjek hat gerek. Bu barada hem soraglaryňyz bolsa kommentarlarda ýazaýyn. Jogap berebilsem hemmesine jogap bererin. Onuň siziň rezumeňiz gerek, öz barada aýtýan zatlaryňyz hem pasport kopyaňyz gerek, Türkmenistanyň pasportynyň kopyasy. Ondan şu jogap berde adaňyz bilen familiýaňyz ýazýaňyz, berde de datany, ýagny näçinji gün haçan tapşyrýan bolsaňyz şonu ýazýaňyz. Ondan garat anketan dolduraňyzdan soňra hemme attestatlaňyzy, pasport kopyaňyzy, hatyňyzy hemmesini bile goýýaňyz. Men email adres azyp goran aşagda associatep4s@americanconsulstm.org. 5:30-dan sentýabrın 3-üni, 4-nji sentýabrın 3-üni uğratmaly bolýaňyz. Diýmek ki, anketaňyz, attestat kopyaňyz, pasport kopyaňyz, akademik haty başlykdan alýaňyz we rezumeňizi hemmesini bir email salyp, şol email adresi 4-nji sentýabrın 3-ü 5:30-dan öň sagat akşam 5:30-dan öň altyň ýardynyň uğratmaly bolýaňyz. Onuň hemmesini uğradaňyzdan soňra siz bilen gürleşerler, aýdarlar onuň nähili setmeligini. Edil o barada nähili bu iletjeklerini men bilemek. Men okan wagtym meni 30-njy mikroraýona aksasa çağırypdylar, interview geçipdik. Ýöne bu ýyl online bolan üçin siz skорее всего ya jaňa derler ya da videodan gürleşmek islerler, ikiden birini etmekleri mümkin. Şeýtirip garaş, şul programmaň üstü bilen Amerika gelip bilýäňiz. Programma maňa $20,000 beripdi. Men berde community college, ýagny kolleджde okamda $20,000  2 ýyl okuwma ýetipdi.
Şeýtdirip garada Amerika gelmäňizde çartlaşdyryp bilýän programmy we hem prestijni hem seni taýýarlaýar kuwa hem nähili okumalygyny düşünürýärler, öwretýärler. Hem pul finans taýdan kömek etýärler. Eger soralyňyz atlaňyz bar bolsa hökman ýazyň men jogap berjek bolan hem mäňide. Özüňizi gowsar edin,